الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت نبيا وآدم بين الماء والطين وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرشی خدا برسیدان خیر الورا از فرش تا عرشی خدا برسید آن خیر الورا قربش عطا گشت لقا بلغ العلا بكماله حسنش ز یوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر حسنش ز یوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بروي فدا نور بشر كشف الدجى بجماله بروي فدا نور بشر كشف الدجى بجماله جامع صفات انبیاء ازب البشر تا منتهى نآمد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل با احمد مجتبا صلو علیہ وآلہ Sen ki geldiň dünýaga, butlar boldy sernigün. Sen ki geldiň dünýaga, butlar boldy sernigün. Artdy islam şöhreti, kafirler boldy hem zebun. Hem Aba Bekr Omar Osman Ali çun bolgaç rahnemun Boldy kafir zi saňa ismi kurbuň mu'minun Geldi bir hoşluk jahana lematyň görgeç Resul Geldi bir hoşluk jahana, Husnuňy görgeç Resul. Sernigun boldy senemler, Haýbatyň görgeç Resul. Bawazy belent durud şerif okyň hemmeleriňiz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hurmatly, uzak we ýakynlardan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin Kur'an we hadysyň waaz we nesihatlaryny. Taryhy Yslam we Siraty Resulullany ba silsile diňlemeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeýin musulman byraderler, Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ba'daz takdimi salam Taryhy Yslam we Zindeginame-i Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň altylenji bahşy. Altylenji bahşy bul mejlisde inşallahul aziz huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki juma gün bäşlenji bahşyň ahyrynda eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem alty ýaşyndady ki eneleri Medine-i Münewwerä alyp gaýdypdylar. Kowumlarynyňka we atasynyň kabrynyň zyýaratyna Bazgeçde Makamy Abwa diýen ýerde eneleri wefat etdi. Munuň tefsili wakyasy huzurlaryňyzda beýan boldy. Soň eneleriniň kenizegi bardy. Ummi Eýmen razyýallahu taala anhu diýer, anha, Ummi Eýmen. We bular şo ýerden kowumlary birnäçe neferler goşdular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem alty ýaşynda maýdajyk oglandy. Bulary Medine-i Münewwereden alyp geldi. We Ummi Eýmeniň özi getirip Abdulmuttalip babalaryna teslim etdiler. Abdulmuttalip babalary awwala-ha eneleriniň garnynyň pilläsinde atalarynyň wefat edenine köp perişandy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi atadan göre zyýadarak ýagşy görýärdiler. Amma Enelerinden hem galandan soň, Abdylmuttalip babalarynyň muhabbeti, yhlasy Pygamber sallallahu aleýhi wesellemge has zyýadarak bolup, bularynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň başlaryny sylap, we her oturanda-turanda aýtýardy ki, Eý meniň oguljagazym! Ataňa derek men seniň ataň, we eneňe derek men seniň eneň. Hiç billäsinde sen dyk bolmagynyň, gamgyn bolmagynyň, şikeste hatyr bolmagynyň, gije-u-gündiz tesella berýärdiler we hemişe öz ýanlarynda bile saklaýardylar. We öz körpe oglanlaryny onça ýahşy gören ýokdy, kançaýki Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi Abdulmuttalip babalary ýahşy görýärdi. Abdulmuttalip kowmy Kuraýşyň ketde serdarydy. We munuň bir mahsus diwaly bardy. Kimoýsefitler, serdarlar gelip meşweret ýörtüler. Amma şol ketdeken öýüň içinde bir has çaparket bir tagt bardy. Ol tagtyň üstüne hiç bir serdar, hiç bir moýsefit gelip çykyp oturyp bilen ýokdy. Hatda öz awlatlarynyň hem hiç gaýsysy şol Abdulmuttalip bar pilläsinde ýa ýok pilläsinde Ol tagtyň üstüne çykyp oturyp bilmeýärdi we bir ogluny hem ol tagtyň üstünde gapdalyna alyp oturan ýokdy. Amma her bir jemlenşikde Kuraýşyň moýsefitleri, serdarlary günde-günaşa meşwerä gelýärdiler. Amma her pilläsinde görýärdiler ki, bul ýetim perzendi Abdulmuttalip bilen şol has tagtynyň üstünde bile oturýardy. We bazy wagtda moýsefitler, serdarlar etiraz edip sorýardy ki, Eý Abdulmuttalip, bul siziň adatyňyz däldi, şakaça hiç bir ogluňyzy, agtygyňyzy bul tagtyň üstüne çykaryp bile gapdalyňyzda oturan Oturdanyňyzy göremiz ýok. Amma muňa näme üçin bu rakam tahsis berýärsiň? Abdulmuttalip şo pilläsinde Resuly Mübarek sallallahu aleýhi we sellemiň kellelerini sypalap aýtýardy ki, Meniň bujagaz oglum bul tagtlardan göre belenträk tagta munuň liýakaty bar. Kim mundan ketderäk tagtda otursa, meniň bul oglum häli mundan ketderäk tagta eýe bolmaly. Meniň bul oglum häli tamamy jahana serdar bolmaly. Men munuň ýüzüniň nurundan. we perişdeleriň beşaratyndan men muny derk etýärin ki, bul oglan ketde bolsa tamamy jahanga rahmet bolmaly diýip, başyny sylap, moýsefitleriň we serdarlaryň huzurynda muny taryf edip oturýardy. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Wakyýan biziň paýgomberimiz Allah Taalanyň ahyrin mahbub paýgomberi tawallit bolandan ta ahyr dünýadan giden gitjek wagtlarynaça her halda, her zamanada, her wagtda ummatlaryna belki tamamy alemge rahmet seçýärdi. Wa Moýsefitler serdarlar bul gepe heýran galýardy. Amma şol Abdulmuttalibiň perwerişinde pillasynda Mekgä bir ketdeken kahatsallyk geldi. Daragtlar, ekinler, giýalar hemme zatlar guryk galdy. Hiç kim çäre-u tedbir tapmadylar. Suwlar guryk galdy. Heýwanlar açlygyndan ýaňa ölmäne başlady. Bilahyra moýsefitler, serdarlar oturyp meşwere etdiler ki, nämiş ederiskä? Bular aýtdylar ki, şul Kureýş kowmuň moýsefidi, şaýhy, buzrugy, ketdesi Abdulmuttalip bolýar, şonuň ýanyna baryp bir tedbir soraly diýdiler. Hemmesi jemlenşip geldiler, serdarlar we moýsefitler, dehkanlar we çopanlar, hemmesi derbeder we hak basarty. Abdulmuttalibiň ýanyna geldi. Heý, kowmuň moýsefidu serdary, näme tedbir etjek? Kança-ha wagtlar boldy ki, suwlar guryk galdy, hawa ýagan ýok, otlar, giýalar, daragtlar guryk galdy, heýwanlaryň azykalary halas boldy, ynsanlar açdan ölmäne başlady, näme tedbir ederis diýdi. Abdylmuttalib aýtdy ki, Men bir ýagşy tedbiri pikir etýärin. Bakaýr inşallah şol tedbiri enjam bersek, Allah Taala bizlere haýru bereketini ýagdyrar diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Aýtdy ki, her kowumdan bir moýsefit ki onuň özi gusul etsin baryp, täze kärelerini giýsin we meniň yzyma düşsünler, men bir tedbiri enjam berjek diýip bir güni mukarrar etdi. Şol gün Abdylmuttalibiň aýdyşy şekilde her kowumdan bir moýsefitniň özi ýagşy görer her kança buzruk, şeýh, takwa moýsefitlerinden birini saýladylar we bular jemlenşip, gusul edip, täze kälelerini geýip Abdylmuttalibiň ýanyna bardy. Abdylmuttalip özi hem gusul edip täze käle geýip, we bul akdygyny Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge hem gusul berip, täze käleler, täze lybaslaryny giydirip, we munuň ellerinden tutup, kowumyň moýsefitleriniň öňüne düşdüler. Wagtyky awwal Hane-i Käbäniň ýanyna bardy. Hane-i Käbäniň daşyndan ýeddi mertebe aýlanyň diýdi. Ýeddi mertebe Hane-i Käbäniň daşyndan kowumlaryň moýsefidi, başumuly biziň paýgomberimiz ki takryban ýeddi ýaşyndady, aýlandylar. Ýeddi mertebe aýlanandan soň aýtdy ki, ýörüň indi Jebeli Abu Kubaýsa baryň diýdi. Jebeli Abu Kubaýsyň üstüne çykdy. We Ýaňky moýsefitler daşyna halka etdi. Abdylmuttalibiň özi ortasynda oturdy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi kiftine mindirdi kellesine we iki aýaklaryny iki gapdalyndan sallap goýdy. Özi moýsefitleriň ortasynda otyr. Kiftine Muhammedur Resulullany çykardy. Elini dua üçin göterdi. Hudaýa! Bizler bir ajiz bendäň dua etmäne şuru etdi. Ýa Allah bizler moýsefitler günahkar. Ýa Allah bizler serdarlar günahkar. Ýa Allah bizler bendeleriň günahkar urusy ýa. Hudaýa sen şul sagyr u ýetim ferzendi ki bul eneden tawallit bolmanka ýüzüha syrlary maňa görkezdiň. Ýüzüha syrlary munuň enesine görkezdiň. We tamamy jahany rahmetden doldurdyň. Haýsy handanda iki baryp bul süýt emipdi? Ol handany sen jala ýagdyryp kassallykdan nejat berdiň. Hudaýa, bu gün biziň Mekgämizde, bu gün biziň Kureýş kowumyzyň içinde seniň şul söwer bendäň bar, şuňa bizler yhlas etýäris. Şuny seň huzuryňa wesile piş etýäris, ýa Allah, şul perzendi babereketiň berekedinden bizlere jala berginiň diýip aglamana şuru etdi. Gapdalyndaky moýsefitlerem aglaberdiler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemem babasynyň kibtinde elini dua üçin göterdi. Pygamberlerimiz elini göteren tek kişi göteren ugra birden çar tarapdan bulut gelip galdy subhanallah diýip awazy belent. Çar tarapdan bulut gelip galdy. Mekgäniň daşary suw içerisi şun ýanak bir jala boldy. Şunýan jala boldy ki, ömrüň içinde bu rakam jalany hiç kim görmänti. Tamamy giýalar sirap boldy. Tamamy serzeminler sirap boldy. Heýwanlar sirap boldy. Bir näçe gün ötmänti ki, otlar gögerip, ekinler gögerip, daragtlar täzeden gökläp, gaýtabaşdan gahatsallyk rafa bolup, sersebzlik we şadaplyk Mekgäniň şäherine gelip galdy. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bolsa aziz kowumlar, biziň pygamberimiziň 708 ýaşlaryndaky keramaty, biziň pygamberimizden silsile we silsile keramatlar, ummatlaryna rahmetler, haýru bereketler, insan we haýwanlara haýru bereketler aziz kowumlar, silsile we silsile biziň Resulymyzdan peýda bolýardy. Şu rakam bir bereketli Resul Allah Taala bizlerge nesip eden. Şu rakam bir bereketli gamhar Peygamber Allah Taala bizlerge nesip eden. Şol cihetden Allah Taala Kur'an-ı Şerif'te elan ediyor. Ve ma arsalnaka illa rahmeten lil alemin. Ey meniň mahbub peygamberim, men seni tamamy jahana rahmet edip iberdim diyor. Subhanallah diýin bawazy bilen. Dostuňa dam rahmet sen, duşmanyňa dam rahmet sen diýer. Tamamy jahany seni rahmet edip iberdim. Aýal we erkek, baý we garyp, tamamy kureý zeminiň her künju kenarasyndaky heýwan we insanlara seni rahmet edip iberdim diýer. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bul Resulullanyň rahmeti te, bul Resulullanyň bereketi te aziz kowumlar, ýetdi ýaşynda pillasynda bul elini dua üçin götermeklik bilen Hudaý Taala çar tarapdan ummatyň üstüne bulutlaryny şunýarak tiz iberdi ki, munuň öz dakykanyň içinde bulutlar bark ýanak geldi we bark ýanak ýagdylar. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bul te biziň pygamberimiziň bereketi. Abdul Muttalib Wagty ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bul bereketini Mekgäniň serdarlary we Mekgäniň moýsefitleri muny gördüler, olar hem biziň pygamberimize kiçijiklikden kadyr bermäne başladylar, izzet we ihtiram etmäne başladylar we oň makamu, mertebe we derejesine kaýyl boldular. Bil-ahyra Abdulmuttalip Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge gaty ehtiram etýärdi we başga moýsefitler hem şul ýedi-sekiz ýaşynda pilläsinde her ýerde görseler kellesini sypalýardylar, arkasyna tapbaşlaýardylar, ahwal-purslyk etýärdiler we her bir hajat-u zeruratyny soraýardylar. Hemme muňa mähribandy. Abdulmuttalip aýtýar ki, Her wagty ki, meniň bir hajatym bitmän dursa, şul akdygymy şol hajatymyň yzyndan ibersem, hetmen bitirip gelýärdi diýip, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bir gün Abdylmuttalibiň düýeleri bir azrak düýeleri ýiten ekeni. Mutawajjy boluň. Haýsy oglanyny iberdi, amma düýeleri hiç haýsy tapyp bilmedi. Amma çöle Muhammedur Resulullany hiç bilen ýeke iberen ýokdy. Wa ony öz ýanyndan aýyran ýokdy. Wagtyky munuň gäli düýeleri ýitdi. Hiç ýerden habar-u derek bolmady. Agtaryp hiç awlatlar tapyp bilmediler. Naçar munuň özi Muhammedur Resulullaga aýtdy ki, Eý oguljagazym, şul hyzmatymy eger seniň özüň icra edip berseň haýyş etýärin diýdi. Amma emretmedi. Muhammedur Resulullah sekiz ýaşyndady. Aýtdy ki, Baba jan ijaza berseňiz, men agtarybam gelerin inşallah, tapybam gelerin diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Wagty ki Resulullah sallallahu aleýhi we selleme sekiz ýaşynda ketdeken çöle düýe agtarmaklyk üçin iberdi. Amma Köp giç boldy ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gelmedi. Şam boldy gelen ýok. Bil ahyra durup bilmän, çapalap Hane-i Käbäniň ýanyna bardy Abdulmuttalip. Hane-i Käbäniň Multezemiň ýanyna garnyny ýapşyrdy. Multezem Hajer-i Aswad bilen derwezäniň ortasyny aýtýar. Duanyň kabul bolýan ýeri şo ýer bir ýeri. Şo ýere öz garynlaryny ýapyşdyryp, perdeden sallap aglamana şuruw etdi. Aglap dua etdi. Bil-ahyra mana şul şygry okydy. Muny taryh-u syratyň kitaplarynda ýazan, Rudda ileýe rakibi Muhammeda, Ýa Rabbi ruddahu westani indi ýeda. Eý meniň Allahym, eý bul hana-i Kabanyň eýesi, eý Perwerdigarym, men malymyň yzyndan Dünýä we ahyretdaky meniň matluby maksudym öz söwer perzendimi iberipdirin, bilmän iberipdirin. Düýe maňa gerek däl, meniň şul perzendimi pese gelip ber diýip dua etmäne başlady. Rawy aýtýar ki, bir moýsefit adamy gördüm diýär. Ki munuň özi Hane-i Kabada Perdeden asylyp aglap ýatyrdy diýýär, Şamara diýýär. Men heýran galyp garap oturdym we munuň okuýan şiirlerini eşitdim, etýän dualaryny eşitdim. Bul Hudaýa meniň şul oglumy pes maňa ýetişdirginiň. Men bilmän muny iberipdim bul çöl-beýabana. Indi nädip taparkam? Düýäm näm bolsa şol, amma şul perzendimi ýetişdirginiň diýip dua etmäne başlady. Wa bul duany ihtitam etmäpdi ki, biziň paýgamberimiz Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gäle düýäni öňüne haýdap Hany Käbäniň ýanyna geldiler. Subhanallah diýiň Hem düýe tapyldy, hem Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özleri geldi. Wa gelen ugra Abdulmuttalip gujaklap aýtdylar, Bilmän iberen ekenim, indi gaýdyp seni öz ýanymdan aýyrmýaryn. Näme üçin gijä galdyň eý oglum? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Babajan, düýäňiz has uzak giden ekeni we ony uzak ýerlerden äkeljek bolup gijä galdym diýdiler. Wa Abdulmuttalip şo ýerde, moýsefitler serdarlary ki barty, Şo ýerde ýene onuň özi ykrar etdi ki, her bir müşgilde we her bir hajatda ki başga perzentlerim daýaw-daýawlary bitirip bilmese şul oglumy ibersem bitirip gelýär. Mana bul müşgili hem munuň özi hal edip geldi diýdi. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Hulasa biziň paýgamberimiz babalaryna bereketdi. Biziň paýgamberimiz handanlaryna bereketdi. Biziň paýgamberimiz kowumlaryna bereketdi. Biziň paýgamberimiz şäher-u gyşlag-u karýalaryna bereketdi. Biziň paýgamberimiz kyýamataça geljek ynsanlara bereket. Bizlere hem bereket aziz kowumlar. Eger şul mahbub paýgamberimiziň sünnetini mähkem tutsak, şeriatyny mähkem tutsak, getiren Kuranyny mähkem tutsak, kadam ba kadam paýgamberimiziň ýolundan ýörisek, Kasam Allaha ki bizleriň tamam zindegimize bereket gelmeli. Malymyza bereket gelmeli. Güzeranymyza bereket gelmeli. Ahli awlatlarymyza bereket gelmeli. Sermaýamyza bereket gelmeli. Ticaretimize bereket gelmeli. Zindeligimize bereket gelmeli. Gyşlagy karýamyza bereket gelmeli. Ekinlerimize bereket gelmeli. Ömürlerimize bereket gelmeli. Jowanlyga bereket gelmeli. Moý sefide bereket gelmeli. Kimiň berekedinden aýdyň bawazy beren? Muhammedur Resulullanyň berekedinden. Şu rakam keramatly, şerapatly, bereketli paýgamber Allahymyz bizlerge nesip eden bul bereketli paýgamberiň kadyryny bilmeli. Ýene bir berekedi görüň aziz kowumlar. 8 ýaşynda tamamy kowmy Kuraýşyň içinde bir ketden ittifaklyk iki wukuwa geldi. Hudaý nahasta, eger Muhammedur Resulullany Allah Taala şuňa sebep etmedik bolsa, kowumyň içinde katlu kytaru hunrizlikler bolup hazarha neferler katyl bolýardy. Ol waky'a näme? Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýedi ýa sekiz ýaşlarynda Hana-i Käbäni tamir etmeli boldular täzeden. Kowumlarynyň özi. We meşwere boldy ki, her kim 100% pisat halal maly bar bolsa, halal tarykada tapan bolsa, şol malyny getirsin, bir rupiýa iştibaly puluny bul Hudaý Taalanyň öýüne goşmasyn diýdiler. We şul meşwere boldy. Kowumlar, moýsefitler iştibasyz puluny, bir rupiýasynda iki iştiba ýokdy, halal medrekden 100% pisat halal puldan tapylanty, şolardan kömek etdiler. Bil-ahyra şo wagtda hem ki zamanaý jahiliýetdi, köp merdimler o rakam pul tapyp getirip goşup bilmedi. Bir has-has neferler bardy ki tijaretini sadakatlyk bilen etýärdi. Karubaryny sadakatlyk bilen ýöritýärdi. Şol neferler getirdiler başga adam pullaryny getirip bilmedi ki meniň pulumda iştiba ýok diýip. Bil-ahyra muny tahmin we endaze edip gördüler. Ol tamir ki Hazreti Ibrahim aleyhisselam gurşandy ol tamire bul harjyň özi ýetjekdä boldy. Şol jähetden aýtdylar ki, bir rupiýa haram puly goşmaly, amma kança mukdaryny ki bizler tamir edip bilsek şonça mukdaryny eder galan durubersin diýdiler. Hajy saýyplar şu bilen baryn tilden görýärsiňiz Hatimi Kibar Hatimi Kaba diýer. Şol asyl Hazreti Ibrahim aleyhissalatu vesselamyň tamirinde şol hem Hane-i Kaba goşupdy. Amma wagty ki şol Hane-i Kabany ýykyp tamir etjek pillasynda bularyň halal puly hemmesine ýetmedi. Şol jähetden munuň bir azragyny çykaryp goýdular bul gapdalda alaýda bir haýat çerip çykaryp goýdular we galanyny tamir etdiler. Şol tamire hala kança mertebe tamir boldy lekin şol tamire mutabyk edip gelip otyrlar. Hala çellin şol hissesi çykyp dur. Şonuň çykyp durmaklygyna sebep şul bolan ki, araplar şol tamirinde bularynyň özi halal budujasy icap etmänti ki hemmesini purra tekmil tamir etmeklige. Bil ahyra bar budujasyna ýaraşa bularynyň özi tamir etmeli boldular. Bagaýry iştibaýy pullary bilen bil ahyra Hanaý Kabany tamir eden pillasynda. Maýdajyk oglanlaram bakyşýardy. Her kim yhlas bilen adam baryp bakyşýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem baryp bakyşýardylar. Bular sekiz ýaşlarynda çöpüllesinde Hazreti Abbas radiyallahu anh agalary, Abu Talib, Hazreti Hamza agalary hem işliýärdi. Bular hem daş daşyşýardy, laý alyp barşýardy. We daşy uzak-uzak daglardan alyp gelýärdiler, ýagşy-ýagşy daşlaryny saýlap, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we munuň hemkat oglanlary daş daşyn pillasynda araplaryň içinde belagata ýetin çan oglanlar balaksyz gezmekligi bular aýyp bilen ýok eken şo wagtda balaksyz gezmekligi we bularyň moýsefitlerinde we oglanlarda hemmesinde balaga derek lüňňi bardy lüňňi dolýardylar ol wagtda iştan ýokdy bul bizleriň rowajy iştanlarymyz şekilli olar endamlaryna bir ihram dolýardylar we bular Göbekden aşaklaryna bir lüňňi dolýardylar, ana şu rakam edip güzeran edip ýörýärdiler, balak diýmeklik rowaç däldi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol tarykada lüňňi doralan aşagynda lüňňi bardy we ýokarlarynda käläsi bardy. We şol daş daşyň tyllasynda lüňňüleri aýaklaryna çolaşyp, muzahymatçylyk etýärdi. Başga oglanlar hemmesi lüňňülerini çykaryp, daş taşlap kibtine göterip, bular şul balak ýalaňaç çapalaşyp ýörtüler. Amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň haýa we şermi şol sekiz ýaşynda pilläsinde şunça tiki setirlerini mähkämläp, daşy gujaklarynda göterýärtiler, amma setirlerini açan ýokdy, subhanallah diýiň bu awazy belen. Soň Hazreti Abbas razyýallahu anh agalary gördi ki, daşy çytraşyp göterip, bul lüňňülerine dolaşyp, gä ýykylýar, gä turýar, abaýlap bardylar däniň başga oglanlar hatar edip, şunuňam lüňňüniň üstüne çykaryp alaýyn we aňsatrak ýörisin diýip, baryp bir tarabyndan tartyp, lüňňüni tartyp aldy diýýär pygamberlerimiziň bedeninden. Amma şol lüňňüni alyp setir açylan ugra Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýykyldylar we şo ýerde bihuş bolup galdylar diýýär. Hazreti Abbas radıyallahu ta'ala şol ugra lüňňini ýapdylar ki, paý, tä, meniň bul inim nepbere şerimli we haýal eken diýdiler de fowran ýapdylar diýer, ýaňdan daňyp berdiler diýer, subhanallah diýin bu awazy bilen. Daňandan soň ýene özlerine geldi paýgamberlerimiz we daş daşamana şuru etdi. Bil ahyra Hajar Hajarul Aswady goýmaly boldular. Bul Hajarul Aswad nihaýat bir teberrük daş, hemmeleriňize malum, onuň falsafasy, wakyasy köp daraz, hulasa şul ki bir bereketli daş. Indi komlaryň moýsefitleri barsa her komyň ketdeleri wa işleýän hyzmaty neferleri Hajarul Aswady goýmaly bolan tyllasynda bir moýsefit geldi hem aýtdy muny men göterip goýjak diýdi, bul bereketli daşy. Ýene biri aýtdy ki sen näşe goýjak ony men goýjak diýdi. Biankysy aýtdy ki, men hakdar, men goýjak. Hulasa şul ki, moýsefitler öz içinde jenjel etdiler. Bul Hajerl Aswad daşy şu örüp oturan tyllasynda jaýyna goýmaklyk üçin bularyň içinde naittifaklyk peýda boldy. Garypdy ki, her kaýsynyň neferleri birek-birine mukabyla bolup, birek-birini katl etse, şunça ha bularynyň özi ýakama-ýaka boldular. Bil-ahyra içinde birisi şuny paýsal etdi ki, şul daşy şu gün goýulmasyn, dursun diýdi. Erte her kim wagt bilen gelip, ýarym gijeden gelip şu ýerde dua edip, wa hemmeden owwal gelip yhlas etse, şoňa goýduraly, kim gelse şol gelsin diýdi. Moýsefit gelýär, jowan gelýär, kim gelse erte, her kim owwal gelse işlemäne şu ýere yhlas edip şoňa goýduraly diýdiler. Hemmesi şuňa dua-fata etdiler, bil-ahyra ertir hemme wagtdan çapalaşyp bardy, amma baryp görse Muhammedur Resulullah ýarym gijeden baryp o ýerde dua edip ýatyr ekenler, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Biziň pygamberimiz gije ýarymdan barypdyr, özi sekiz ýaşlarynda, şunça yhlaslary kişi pillasynda känti. Ketde-ketde moýsepitler çapalaşyp baran eken, barsa bir oglan bu ýerde dua edip otyr Hana-i-Käbäniň ýanynda. Bil-ahyra bularyň hemmesi tassyk etdiler ki, Abdulmuttalibiň şul perzendi köp bir bereketli perzent, şuňa goýduraly diýdiler bul daşy diýdiler. Wagty ki biziň paýgumberimiz bul bereketli daşy sekiz ýaşlarynda komyň moýsefitligini, komyň serdarlygyny, komy moýsefitleriň raý-u meşweresini özlerine kesp etdiler, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hemmesi ittifak boldy ki, şol perzendi emin goýsa, bizleriň hemmämiz şuňa kanaat etjek diýdi. Indi bul biziň paýgumberimiziň danyşmentligine garaň. Bularyň Hudaý Taalanyň beren huşýar-u, çalaklyg-u, danalygyna garaň. Ab Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şul ýaşajyk halatynda Hudaý Taala fahmu danyş, Ki kowumyň içinde ittifaklyk we ittihatlyk getirmeklik, kowumyň yhlasyny köpelmeklik, kowumyň gaýrat we himmetini joşa getirmeklik Hudaý Taala bu istidad we salahiýeti biziň paýgamberimizde goýanty. Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, indi maňa-ha ijaza berdiňiz, her kowumdan bir moýsefit gelsin diýdi, subhanallah diýiň we awazy bilen. Her kowumdan bir moýsefit getirdi. Paýgamberlerimiz öz bedenindäki çadyrlaryny çykaryp şu ýerde goýdular. Wa her kaýsyňyz bir künjünden tutuň diýdi. Her kaýsyna bir künjünden daş-töwereginden moýsefitlere tutdurdylar-da çadyryň üstüne goýdy. Wa aýtdy ki, indi hemmäňiz bile çadyry göteriň diýdi. Hemmesi bile çadyry göterip, şol Hajerül Eswedi goýuljak ýere bularyň özi eltip tutup durdular. Pygamberlerimiz böküp, taksanyň üstüne çykdylar da, mübarek elleri bilen alyp Hajerül Eswedi jaýyna goýdular. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Kowumlar şunça bir hoş boldular. Bul bereketden hiç kaýsymyzam mahrum galmadyk bul Muhammediň berekedinden. Wa ittifaklyk we ittihatlygam ortamyza geldi diýip paýgamberlerimize dua bermäni we arkasyna tap başlamany başladylar. Subhanallah diýiň we awazy bilen. Bolsa aziz kowumlar biziň paýgamberimiziň Danyşmentligi, akl-u pikri, tejribesi ki Hudaý Taala kiçijik halatdan bularga nesip edenti, bularyň berekedinden mana bul ketdeken naittifaklygam defe bolup, ittifaklyg-u ittihatlyk bilen Hane-i Kabanyň özi hem tamir boldy. Wagty ki sekiz ýaşy purra edip, tokuz ýaşa gadam goýan pilläsinde, afsus ki bularyň babalary hem dünýadan gitmeli boldular. Babalaryndan hem ýetim galmaly boldular. Babalary rowaýatlarda gelýär, 110 ýa 120 ýaşan ekeni. We soň bularynyň özi bul pany dünýadan gitjegini bilip, öz awlatlaryny meşwere üçin jemledi. Amma gamy yzyndaky galan maly däldi, awlatlary däldi, sermaýasy däldi. Babasynyň gamy Muhammedur Resulullahdy ki, men dünýadan gitsem bul akdygymyň haly närakam bolarka? Syrf şuny gaýgyryp, şunuň üçin öz awlatlaryny jemledi. Tamamy awlatlarynyň atlaryny tutup gygyrdy, hemmesini ýanyna daşyna üýşürdi. Bu özleri merizdi, ýatyrdy. Oglanlaryny jemläp aýtdylar ki, Eý, meniň perzentlerim! Aýtdylar ki, Meniň ýaşym ho, intihaga ýeten diýdi. Indi men bul dünýadan sapar ederin diýdi. Lekin men hiç zady gaýgyram ýok, amma şul sagyr akdygymy gaýgyrýaryn ki, şul meniň yzymda, şuňa kim garaşarka, kim munuň maňlaýyny sylarka, kim muňa perweriş ederka, kim muny ýagşy görerka, kim ýagşy terbiýe ederka, men şuny gaýgyrýan, maly-dünýamy başga öwlatlarymyň hiç haýsyny gaýgyram ýok diýdi. Sizleriň kaýsyňyz şuňa kefalatlyk etjek diýdi. Men sizlerden kasam aljak diýdi. Sizlerden äht aljak, wada aljak ki, ta ki men kabyrda aram ýatararym ýanak diýip, Abdulmuttalibiň özi agladylar. Wagty ki bularyň gözüniň ýaşyny we yhlaslaryny oglanlar görüp, Hazreti Abbas razyýallahu taala owwal bilen jaýyndan böküp turdular. Pygamberlerimiziň atalarynyň doganlary bolýar. Amma atalary bilen enesi bir däldi. Atasy bir, enesi birdi. Enesi bir däldi. Bul turdy bänigim, eý atajan, Abdulmuttalib aýtdy ki, siz dyk bolmaň, gamgyn bolmaň, kasam iç diýseňiz kasam içeýin, äht ber diýseňiz äht bereýin, men siziň şul ahdyňyzy özüňiz ýanak edip muňa gararyn we muny perweriş ederin we muňa terbiýe bererin, ýagşy görerin, hiç kemeltmerin hyzmatynda diýip şö diýdi. Abdylmuttalib aýtdy ki, Beli, sen bul işä-hä edersiň, seniň ahlakyňam ýagşy, howsalaňam ýagşy, amma seniň çüçi-püçüň kän, awlatlaryň kän, sen, men şuny gaýgyrýaryn ki, käpirler öz awlatlaryňa masruf-u meşgul bolup, muny ýadyňdan çykararsyň diýip, men gaýgyrýaryn, saňa muny teslim edip bilmeýärin diýdi. Soň Abu Lahab turdy. Abu Lahab aýtdy ki, Eý atajan diýdi, bul ahdyňyza Men ýagşy terbiýe bererin, men ýagşy gararyn, gözleşerin, maňa teslim ediň, men äht bereýin size diýdi. Amma Abu Talyp aýtdy ki, oglum, seniň gaharyň tiz we ahlakyň bet diýdi. Gaharyňam tiz we ahlakyňam bet, fakat ot ýanak sen diýdi. Sen, men gorkýaryn ki, gaharyň gelen pilläsinde meniň bul ahdygymyň ýüregini agyrdarsyň, ýa urarsyň, ýa sögersiň, muny dyk edersiň, saňa men muny teslim etmeýerin diýdi. Hezreti Hamza razyýallahu taala anhu böküp turdular jaýyndan we aýtdy ki, Atajan maňa berseňiz, men muňa ýagşy garaşaýyn, gözleşeýin diýdi. Abdulmuttalib aýtdy ki, Sen häli gödek we jowan, sen häli ogluň gyzyň bolan ýok, ogul gyzyň kadryny bileň ýok, ogul gyz bakyp göreň ýok şol jähetden senden hem men pikir edem ýok ki muňa ýagşy terbiýe ýetişse. Bil-ahyra awlatlary ýekeme-ýeke turdy. Ahyrynda Abu Talyp turdy. Abu Talyp ketde ogly bolýardy. We aýtdy ki, Atajan, men buýanky doganlaryma riaýat edip oturdym, bolmasa owwal bilen men turjakdym jaýymdan diýdi. We maňa ijaza berseňiz, men size ahdu-peýman bereýini ki, özüňizden görä zyýadarak edip bul inime we bul ahtyňyza men terbiýe ederin we munuň nanu-napaka-u, harju-masrabyna, kala-u, tamamy zerurýatlaryny men purra ederin diýip, Abu Talybyň özi ýalbarmana başlady. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hem şol mejlisde otyrdylar. Abu Talyp aýtdy ki, Abu Talypga Abdul Muttalyp aýtdy ki, eý oglum, seniň ahlakyňam ýagşy we daraýyňam ýagşy, sen ýagşy hyzmatam edip bilersiň. Amma indi hemmäňiziň yhlasyňyzy, raýyňyzy, nazarýaňyzy gördüm. Men özümem seni ýagşy mynasyp bilýärin. Amma men şol Muhammediň özi Meniň terbiýäme gelenden bäri öz zerury işlerimi hem şundan bimeşwere edem ýokdum diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şuny getirip ýanymda oturdyp goýup oglum men pelany iş etjek bolýan närekam bolar? Babajan bolar diýse etýär eken bolmasa eden ýok eken Abdulmuttalibiň özi hem şunça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň meşweresine yhlas etýär ekeni. Indi raýy we meşweräni akdygyň özüne goýjak diýdi. Özi kimi ki intihap etse, men şoňa teslim etjek diýdi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýüzüne garap Abdul Muttalib aglady. Aýtdy ki, babaň aýlansyn senden, eý oguljagazym, babaň hem indi turmana ýaran ýok. Wa ölüm ýassygyna başy ýeten, indi seniň terbiýäňden we seniň perwerişiňden ajiz galan oglum şul agalaryň birini intihap etginiň, birisiniň ýakasyndan tutgunyň, Bahaýr men şu ýerde ahd aljak we kasam aljak, babaňdan görä saňa zyýadarak gar ýaýadyr diýip aglap Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Abdul Muttalibiň özi garady. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem babasynyň gözüniň ýaşyny görüp, Wa bul ýalbaryp oturanyny görüp, jaýlaryndan böküp turdular dänigem, Abu Talybyň boýunlaryna ellerini taşlap, gujaklaryna baryp oturdylar diýýär. Wa muny görüp ýaňky doganlar aglaşdylar ki, haý, afsus ki bereketden bizler aýryldyk, haýyrdan bizler aýryldyk. Abu Talyp gujaklap alyp gujagyna oturtdy we maňlaýlaryndan öpdi. We Abdul Muttalip atalaryna olarynyň özi wada berdiler ki, Men ta ahyr katraýy hun bul inime we ahdyňyzy ýagşy perweriş ederin we mundan hiç billäsinde biperwalyk etmerin diýip. Bil ahyra Abdul Muttalip wagtyky bigam boldular we bul gamlar halas boldy Resulullah sallallahu aleýhi we sellem tarapdan itminan tapdy. Soň olarynyň özi şol ahyr wagtlarynda dünýadan gitdiler. Ummu Aýman aýtýar, Men gördüm ki, Abdulmuttalibiň jynazasynda Muhammedur Resulullanyň özi aglap yzyndan çapalýardy diýýär. Kabra barynça bile bardy we gömüp üstüne toprak taşlanyp gaýdynçan aglap gözüniň ýaşy dynan ýokdy, şunça babalaryna muhabbet etýärdi diýýär. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sekiz ýaşlarynda babaý mähribanlary Abdulmuttalip hem dünýadan gitdi we bularyň özi Abu Talyp agalarynyň tahti perwerişinde galdy we bularynyň özi şul ýedi-sekiz ýaşlarda şu rakam keramat-u haýr-u bereketler bulardan serzet boldy aziz kowumlar bahaýr inşallah silsile be silsile galan Taryhy wakyalaryny we inkylabafruz wakyalaryny inşaallahul aziz juma be juma huzurlaryňyzda ba tefsil beýan ederis. Bahaýr bu günki wakyalardan bizlerge şul malum boldy ki biziň paýgomberimiz jahana ittifaklyk getirdi. Biziň paýgomberimiz jahana haýr u bereket getirdi. Şol jihetden bizleriň hemmelerimize, sagyr-u kebir, moý-sefid-u jawan, baý-u garyp hemmelerimize şu günki eşden tablygymyz şul sabak berýär ki, eger bizler öz mahbub paýgamberimiziň ýoluny mähkem tutsak, ittifaklygam geler, ittihatlygam geler, haýr-u bereketem geler, kamýaplygam geler, tarakyýat-u pişraftam geler, dünýäde hem kamýap bolarys, ahyretde hem. Bahaýr inşallah hemmeleriňiz taýýarsyňyz öz mahbub paýgamberimiziň ýolunda mähkem durmaklyga. Allah Taala muwaffak etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma sellim dinena we sellim imanena we zeýin ahlakana we sebbit akdamana we ansurna alel kawmil kafirin. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain. Haýsy bir byradarymyz. Dua derhast edentler komlardan merizleri bar eken ihlas bilen dua ediň Allah Taala hemmelerimiziň merezlerimize şifaýy kamila ajila mustamir nesip etsin. Öz mahbub pygamberimiziň berekedinden Perwerdigarymyz tamamy hajatlarymyzy purra edip merezlerimize şifa berip tamamy makasydy haýyrlarymyza ýetişdirsin. Her bir musulman biraderlerimiziň merezlerine Allah Taala şifaýy kamila ajila mustamir nesip etsin. Allah Taala ittifak we ittihatlyk nesip etsin. Allah Taala haýr we bereket we kamýaplyk nesip etsin. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Bi rahmetik.